Ha. Senem şu başlık öňüne nakar çekýär ol gappar ýaňy. Başlyk adam gel geçetse. İmen nursoňam bir hille. Ha, ne la gurun edýäň? Oy aýdar o ýe pat halimla. Ewa. Ey, bir zat bek bellegin o. Başlıklar käwat öwüp durmasaň ugry bolýan. Näler saňa kyn düşer o. Başlıklaram käwat öwüp durmalylar. Ýoksa bolan okaw Oy işte. aýdar. Ana ugratan aýby. Äçme. Oğlum, Arany. Dörtden sağa akyol kolar. Gel başlygyň ýanyna mehman geldi. başlık prosto için oğlum. Ay, ya sen de onu ödü çiğme mihmanlar çiğnip durna. Ödüm bilirin ha. Başlığın pulunu kıskan yana ya. Ay, sen mağara men aylığıma dava etme düşündün mü? Ödüm düşünsen nasıl bile be. Nilen ettin? Nira var ya ha? Başlygyma täze maşina alyp dur. Ne ettin ay? O öwüp gaýdaýyn. Ay, kutoron yaransan deyse. Ne mil gappar yan yöne varsan mı oluyor? Bir zat berk berli. Ha. Başlygym käwat öwüp durmaly. Özüň öwretdiň aten o. Hay, yaransan deyse. Çıma! Sakalın eline latok bere. Yekelep görmesin. Ha kutoron. Ödüm dönen urtup var ya.